Ini bir näwelli deňsizlikler. Bir näwelli deňsizlikler hem edil çözülende beýleki deňlemeler ýaly bir näwelli deňlemeler ýaly çözülýär. Ýöne tapawut näme? Şu ýerdäki deňdiriň ýerine deňsizlik uludur, uludur, kiçidir, uludur deňdir, kiçidir deňdir ýa-da deň däldir ýaly alamatlar ulanylýar deňsizliklerde. Ona gelin çözelim. Ini çözecek bolsam deňlemede men şunu deňdir diýip gözüňe getirsem şunu nädip çözürdüm? Sany beýlek atardım, x2 goýardym we x tapardım. Onda men şu adımlar ýerine getirýän, şu sanymy beýlek geçirende öňündäki alamat ütgeýe. Ona näme galya berdi? -3x galya. Kiçidir deňdir. -8 plus 3 plus 13 -13 bolup geçýär. Ona -3x kiçidir deňdir. X'ni hasaplananda alamatlar meňzeş, onda goşup alamatyny goýan 21. Inni şu ýagdaýda iki tarapda minus var. Eger deňlik bolan bolsa-da men gön minuslar ýok diýip bilýärdim iki tarapdan. İki tarapa -1 bölüp bilýärdim diýip bilerim. Ondan şu ýerde iki tarapy minuslaryny ýok etjek bolsam, men şu ýerdäki kiçidir deňdir alamatymy tersine ütgetmeli bolýan. Onu iki tarapyň minusyny aýryp men näme diýip ýazýan? 3x uludur deňdir diýen 21. Ine şu ýerde köpeltme beýlek bölmege geçirsem 21 3'e bölen ýagdaýymda 7. Demek x'in alıp biljek bahalary 7'den uly ýa-da 7'e deň. Onu şu ýere barlap goýup barlap görüp bilýän. Haçanda 7'ni ýa-da 7'den uly sanyny goýanymda şu deňsizlik ýerine ýetdi. Meselem 8 goýaly. 3 8'den 24. 24 min 13 minus 24'üm näçe bolýar? Minus 17 bolýan üçin 8'den kiçik bolup durýar. Demek deňsizligim dogry. İnniki mysala seredili. Yine şu adımları yerine getiren x'ler bir tarapa, sanlar bir tarapa, x'ler beýle goýalyny. 5x berdäki -2x alsam berik plus 2x bolup geçer. Uludur deňdir. Nämeden 4 ilki ýazýan. Plus 6 berik geçende -6 bolup geçer. Indi hasaplaýas. 7x uludur deňdir. 4 aýyrmak 6. 6 ulu bolan üçin -2. Ona x'im uludur deňdir. -2 gatnaşan 7'den. Inniki misalym -5x 20. Men şu ýerde x'ler tarapdaky minus ýok etmek üçin iki tarapy -1 köpeltmekçi. Onu bäri -1 köpeltsem 5x bolýar. Bu alamat minusa köpeldenim üçin ters bolýar. -20. Ine x'in ýanynda minuslar galmady, gön sany geçiräýmeli. Onda x'im uludur. -20 gatnaşan 5'ten. Onda x'im uludur. Minus bölen ýagdaýymda 4 çykýar. Bir näçe mysala seretsek. Şu ýerde uludur alamaty var. Deňdir alamaty bolan bolsa men näme derdim? Garşylyklaryny köpeldip bilerdim. Ona garşylyklaryny köpelden ýagdaýymda şeýle şoň aşağında bir wagt diýip hasap edeli. 3x ýa-da iki tarapy x minus 2 de köpeltýän diýip hasap edip bilerim. İki tarapy x minus 2 köpeldimde gys galar. Goşmak 4 uludur 5 köpeltmek x minus 2. Onu ýaý açyp x'ler bir tarapa, sanlar bir tarapa etýäs. 3x goşmak 4 uludur 5x aýyrmak 10'dan. 5x beýlek alaly. 3x aýyrmak 5x uludur -10. 4'üm -4 bolup geçýär. Aýyrsak -2x uludur. Hasaplasak berini -14. Yine iki tarapda minus var. Onda minuslar ýok edesem gelýän bolsa 2x alamaty ütgetýän 14. Ýagny x köpeltmek bolan üçin bölmege geçirsem 7'den kiçi sanlar bolup bilýär. Onda men jogabym näme? Hem hakyky sanlar 7'den kiçi bolan ähli hakyky sanlar. Ýöne bärde bir ünsverme zadymy 7'den kiçi. Eslendik sany şu ýere goýamda jogabym 5'ten uly boljak eken. Emma şeýle bir san haçanda şu ýere 2 goýanymda men aňlatmamy garşdyrýan üçin, ýani maýdalawjy 0 bolanda keskisiz ýagdaýa getirýän men rasional durumumy. Şonuň üçin hem 7'den kiçi sanlar ýöne
2'den başka. Yine biz şu yerde 2 bize problema çıkaryan üçün 2 x 2 bolup bilmeye dip yazýas. Ýadymyza düşýän bolsa men köplüklerde köplügi görkezmeň bir usulyny görkezipdim. Ine deňsizliklerde we deňlemelerde köpleri ýazanmazda şol köplügi görkezmeň bir usulyny peýdalanmaly bolas. Ona näme diýen? X'in alyp biljek bahasy çyzygymy goýan. Indi düşünşi ýerde bir düşündürüş girizýädim. X 7'den kiçi ähli sanlar, ähli hakyky sanlar. Ona x element ähli hakyky sanlar. Ayırmak. Nämen ayıryan içinden diňe? 2 ayıryan. Demek şu yazanım meniň çözü x'in alyp biljek bahalarynyň köplügi. Yani eger men s köplügi x'in alyp biljek bahalary diýip hasap eden ýagdaýymda onu s köplügi şu şekilde. Bundan öňkü çözen misallamda jogaplary bu ýagdaýda men görkezmendim. Bular täzeden görkezeli. Ona şunun çözü köplügini men s diýip belän ýagdaýymda s deňdir. Näme x'in alyp biljek bahalary x diýenim. X 7'den uly. X uly, yani x 7'den uly ähli hakyky sanlar diýip ýazyp bilýän. Bunam şu ýagdaýda ýazýan deňdir. X'im x uludur minus 2 gatnaşan 7'den haçanda x elementi bolanda ähli hakyky sanlar haçan berde x'im hakyky sanlar köplüğüne degişli haýsy bölegini alýan minus 2 gatnaşan 7'den uly bolan ähli hakyky sanlar. Bu üçinem jogap edil şu ýagdaýda bolýar. Ýöne şu ýerine şunu ýazanylda jogaby anlatdyňyz bolýar. Endiki misalymyzda seredeli. Endiki misalda aşaklarda rasional maýdalawjylarda sanlar bar, rasional droplar. Onu berde aňsatlaşdyrmak üçin işimizi hemmesiniň aşagyny deňläp göni gysgaldyp bilýäs. Şuňa aşagyny men 1 wa diýip ýazsam, hemmesiniň aşagyny men 6 deňläýän ýagdaýymda şu bölegi 2 bilen köpeltmeli bolýan aşagyny ýokarsyny, bu bölegi 3 bilen köpeltmeli bolýan, bu bölegimi 6 bilen, bu bölegim özü galya, täze aşagy 6. Onu köpeldili, 2'ye köpeldimdi 2x ayırmak 6, aşağıda 2 çün 6, ayırmak 2 köpeltmek 2x köpeltmek 3, 6x koşmak 3, aşağıda 6 budur deňdir. 2 6'ın 12 katnaşan 6 ayırmağım x katnaşan 3 6. Indi seretdiýän hemmesiniň maýdalawjylarynda 6 var. Onu 6'lar ýazmak hokman däl. Men diňe ýokarlaryny ýazaýmaly bolan. Indi şu ýerde ýokarlaryny ýazan ýagdaýymda men şolary ýaýyň içinde ýazmasam, öňündäki minus men ýaýyma täsir etýän üçin kynçylyk göçü, ýalňyşlyk göçü çykyp biler. Onu göni şeýle alal aşak 2x ayırmak 6 ayırmak men ýaý şuňa görä açyp ýazanymda ayırmak 6x ayırmak 3 uludur deňdir 12 ayırmak x goşmak 3. Indi şu ýerde x'ler hemmesini bir tarapda jemlemde 2x ayırmak 6x bu x bäri geçirden goşmak x bolup geçe uludur deňdir 12'ni ýazýas goşmak 3 minus 6 bärik plus 6 bolup geçe minus 3'ün bärik plus 3 bolup geçe. Indi şular hasaplan ýagdaýymda minus 2x ayırmak 6x minus 4x bolýar. Goşmak 1x'im minus 3x bolýar. Uludur deňdir. Goşan ýagdaýymda 15 21 24. Indi şu minus men ýok etmek üçin näme etýärdim? İki tarap minusla köpeldenimde 3x bu alamatdan ötkötýärdim. Minus 24. Onu x'im kiçidir deňdir. Minus 24 3'e bölen ýagdaýymda minus 8 çykýar. Demek men çözü köplügüm berde rasional droplaryň aşagynda x'e degişli hiç tat bolmanlygy üçin maňa hiç kim mesele çykarýan ýagdaý ýok. Şoň üçin diýen meniň çözü köplügüm deňdir x'in alyp biljek bahalary minus 8'den kiçi ähli hakyky sanlar şu ýagdaýda anlatýan.